Kosovanyň Mitrovica şäherinde ýaşaýan etnik serbler 3 ýyl bäri esasy köprüni petikleýän böwetleri aýyrdylar. Mitrovica Ibar derýasynyň iki tarapynda ýerleşýär we serbleriň hem albanlaryň arasyny bölýär. Böwetler 2011-nji ýylda Pristinanyň Kosovanyň iň uly serb anklawyna täsirini çäklendirmek üçin döredilipdi. Ortaýatyň Daşary işleri ministri Sergey Lavrowyň Azerbaýjanyň paýtagtyna eden saparynyň dowamynda aýtmagyna görä, Moskwa Ukrainanyň häkimetleriniň ýurdun gündogorunda äkli taraplaryň ýaraşygy öpçün etmegi başarjagyna umyt baglaýar. Lavrov Ukrainanyň gündogorunda alınıp barlayan harby operasiýalary agressiv hereket diýip ýaşatlendirdi we ýurdun häkimetlerini ortaýada taraptar separatistler bilen gepleşige çağırdy. Ukrainanyň prezidenti Pyotr Poroshenko parahatçylyk planynyň çäginde Ukrainanyň harbiýetleriniň ok atyşygy tez wagtda wagtlaýynça bir taraplaýyn ýatyrjakdygyny eglan etdi. Moskwada adamlar 17-nji ýylda Ukrainada wepat bolan telejurnalistleriň hatiratyna Ortaýatyň milli teleradio kompaniýasynyň binasynyň öňüne gül destelerini getirýärler we şem ýakýarlar. Ýöride korrespondent Igor Korneliuk we rejissýory Anton Voloshin Luganskyň golaýynda Ukrainanyň harbiýetleriniň we separatistleriň arasynda söwüşleriň gidýän ýerinde minaly hüjümyň astyna düşüp wepat boldular. Kyrgyzstanda 20 çemet adam Ukrainanyň Bişkekdäki elçihanasynyň öňünde jemlenip, Ukrainanyň gündogorundaky harby operasiýalara protest bildirdiler. Kommunistik partiýanyň agzalaryny hem öz için alýan protestçiler Kiýewiň Ukrainanyň gündogorunda alyp barýan harby hereketlerini jezalandyryş çäresi diýip atlandyrdylar. Pakistanyň premier ministri Nawaz Sharif Täjikistana 2 günlük saparyny jemledi. Nawaz Sharif saparynyň dowamynda Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon bilen geçiren duşuklarynda Pakistany Awganistanyň üstünden Merkezi Aziýa bilen birleşdirip biljek ýollary we elektrik liniýalary bilelikde gurmak barada gepleşdi. Taraplaryň arasynda halkara terrorçylygyna garşy bilelikdäki tagallalar barada ulalaşyga hem gol çekildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.